Häzirki döwürde ýaş nesiliň hemme tarapyny alada bilen gurşulyp almagy gahrymanlar kadamynyň bir karar eden, hemde arkadagy gahryman serdarmynyň üstünlikli durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň ileri tutilýan urlarynyň birini urly. Munyň özi halkymyzyň taryhyny dowamyna döredin hemde dünýä nusuluk insan perwer ýüregleriniň häzirki döwürde üstürilýäniň nobatdaky beýany urly. Arkada şäherindäki Gurbanuly Berdimuhammed wadynaky çağlar sagaldyş dikeldiş merkezine bejerge alýan çağlara termiýi ünümlerini gowuşurmak dabarasy boldy. Munyň özi ýurdumyzda ähli uglar bilen bir hatarda üsüp gelýän ýaş nesiliň sagdynlygy, olaň alada bilen gurşulmagy ýaly meseleleň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýanyny görkezýär. Muqaddes orada aýnyň dowam edýän pursatlaryna gelip bolşany termiýi önümler üçin bagtyar çağlaryň şatlyklarynyň çägi bolmady. Olar özleriniň bagtyar durmuşy hemme tarapyn bilim terbiýeli bolmagy, saglyklarynyň berkidilmegi urny döwlet derejesinde arada edilýän üçin gahrymany arkadamyda hemde arkadagy gahrymany serdarmyda tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şunun bilen baglykda çağdan şatlykları we gülki sesleri joşgyny aýdymsalar bilen utgaşyp, bagtyar çağlaryň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şatlykly wakalary ýatda galyjy pursatlary besenýänini elemi eşgär etdi. Hormatly prezident bilen ýaşar watanyň dayanjaklyk tabyna belleşýäli, sagdyn maşgala sagdyn jemgyýetiň, sagdyn jemgyýet bolsa berkarar döwletiň sütünleri. Munyň özi üsüp gelýän ýaş neseler hakdaky aladanyň döwlet ähmiýetli wezipe hökmüne kesýetlenýäni görkezýär. Bilim ruha besenen çykyşlaryň arasyna da baragatnaşýan çağlary bagtyar durmuşy peşkeş eden hemem üsüp gelýän ýaş nesiliň sagly baradaky aladany döwlet syýasatynyň esasy uglarynyň bir hökmüne kesýetlen gahrymany arkadamyda hemde arkadagy gahrymany serdarmyda çağı ýüreklerinden joşup çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler.